Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 6-njy noýabry hepdeniň duşanba güni efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanışýaryn. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Demirgazyk Koreýanyň ýadro programmasyny dünýä üçin howp diýip adlandyrdy we Pxenyan üçin strategik çydamlylyk ýaratynyň tamamlananlygyny aýtdy. 6-njy noýabrda Tokioda Ýaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe bilen geçiren gepleşiginiň ýa-ni Trump iki ýurduň Kim Jong-unyň Demirgazyk Koreýasynyň howply agresiýasyna garşy durma ugrunda işleşýänligini aýtdy. Demirgazyk Koreýanyň ýadro programmasy sivilizlenen dünýä we halkara parahatçylygy we durnuklylygy üçin howpdyr diýip Trump Abe bilen birlikde geçiren medeniýet konferensiýasynda aýtdy. Ýaponiýanyň premier ministri Tokionyň Trumpyň pozisiýasyny goldaýanlygyny we Demirgazyk Koreýa babatynda gün tertibinde ähli mümkinçilikleri garalýanlygyny aýtdy. Abe iki ýurduň bu mesele dogrusunda 100% biledigini belledi. Demirgazyk Koreýanyň ýadro programmasy we Birleşen Ştatlaryň Ýaponiýa bilen sowda gatnaşyklary Trumpyň 5 ýurda edýän 10 günlük saparynyň üns merkezindäki esasy meseleleriň arasynda şeýlede Trump Gün Orta Koreýa, Hytaýa, Vietnama we Filipin adalaryna sapar eder. 10-11-nji noýabrda Vietnamda geçiriljek Aziýa Ýoş Okean ykdysady hyzmatdaşlyk forumunda Trumpyň Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşuk geçirmegine garaşylýar. Birleşen Ştatlaryň gün ortasyndaky Texas ştatynda hüjümçiniň kilisanyň içinde od açmagynyň netijesinde 26 adam wepat boldy. 5-nji noýabrda baptistleriň ibadathanasynda bolan bu hadisa ştatyň taryhynda iň ganly adyşyk boldy diýip Texasyň gubernatory Greg Abbott aýtdy. Hüjüm ýekşenbe günüň dini ibadatynyň dowamında ýüze çykdy. Täzelikler agentligi adagdalmady kanun goraýjy resmiýetlerine salgylanyp hüjümçiniň 26 ýaşly Devin Patrick Kelly digini habar berdiler. Resmiýetler bu adamyň San Antonio şäherinde ýaşanlygyny we onuň hiç bir guramaçylykly terrorçy topar bilen baglanşygynyň ýokdugyny habar berdiler. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy ýurdun daşyndaky türkmen aktivistiniň 76 ýaşly ejesiniň Türkmenistandaky öýüne edilen hüjümi ýazgyrdy. Human Rights Watch guramasy 6-njy noýabrda çap eden beýanatynda Türkmenistanyň häkimetlerini hüjümi ýazgyrmaga we içkin dergemäge ündedi. Beýanatda bellenişine görä 28-nji oktýabrda akşam nämelim hüjümçiler adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy adly meşhur guramanyň ýolbaşçysy adam hukuklaryny goraýjy aktivist Farid Tuhbatulynyň ejesi Halida Izbastinowyň öýüne daşlap jaýyň aýnalaryny döwüpdir. Bu hüjüm tötenlik däl diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça müdiriniň ornbasary Rachel Denber aýtdy. Farid Tuhbatulyn 2003-nji ýylda syýasy matlaply aýplamaryň esasynda 4 aýlap türme tutsaglygyny başdan geçiren soň Türkmenistany terk edipdi. 2006-njy ýylda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Sapar Muratniýazowyň ölüminiň ýa-ni häkimet başyna geçen prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdy berk gözegçilik astynda dolandyrýar we garşy pikire çydamsızlyk görkezýär. Orsiýatyň we Türkmenistanyň gorunmak ministrlikleriniň resmiýetleri Merkezi Aziýa regionunda harby syýasy ýagdaýy we halkara harby hyzmatdaşlyk boýunça planlaryny aralyp maslahat etdiler. Bu arada Orsiýatyň resmi toporunyň Merkezi harby okrugynyň ýolbaşçysy general polkovnik Vladimir Zarudnitskiň ýolbaşçylygynda Türkmenistana eden iş saparynyň dowamında ýurdun gorunmak ministrliginiň ýolbaşçylary bilen geçiren duşukda maslahat edenligini Orsiýatyň RIA agentligi 1-nji noýabrda habar berdi. Şol gepleşikleriň jekmejekleri mälim edilmedi. Soňky ýylyň dowamında Orsiýatyň harby we howpsuzlyk resmiýetleriniň ençemesi Türkmenistana resmi derejede yglan edilen we edilmedik saparlaryny amala asyrdylar. Orsiýat Merkezi Aziýada ekstremizm howpunyň güýçlenýänligini aýdýar we Türkmenistanyň Taliban we Islam döwleti ýaly toporlara garşy söwüşýän Owganistan bilen serkedini öz başda goramagy ukypsızdygyny bellýär. Türkmenistanyň Owganistan bilen 700 kilometrden gowrak umumy serkedi bar. Kırgızstanyň öňkü baş prokurory we opozisiýon syýasatçy Aida Salyanowyň erkek dogany Bişkekdäki öýünde ölü tapyldy. İçeri işler ministrliginiň 6-njy noýabrda aýtmagyna görä ýüze nikaply ençeme adam giýje 42 ýaşly Ulan Salyanowyň öýüne baryp onu atyp öldüripdir. Ministrlik Salyanowyň janyna kast edilmeginiň syýasy sebäplerini aradan aýyrdy we derňebiň başlananlygyny aýtdy. Bu hadise Bişkek'in suudunyň Aida Salyanowyny wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda günäli tapyp, ony 5 ýyl türme tutsaglygyna höküm etmeginden bir ay geçen soň ýüze çykdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizde başlaýarys. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň hökümeti raýatlaryň daşary ýurtlaryň bankomatlarynyň nagdlaşdyryp bilýän mali serişdeleriniň möçürini nowatdaky çäklendirmeleri girdi. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň resmi web saýtyna ýerleşdirilen maglumaty görä, munun beýlek raýatlaryň daşary ýurtlarda bank kartlary bilen amala aşyryp bilýän gündelik amallary 250 Amerikan dollary möçürinde çäklendirilipdir. Başgaça aýdylanyna bir gece gündüziň dowamyna nagd amallar $100 $50, nagd däl amallarym $500 $200 çenli kemeldildi. Resmi bildirişde täze çäklendirmeleriň halkara plastik kartlarynyň üstü bilen hasaplaşyk üçin çalışylýan serişdeleri niýetlenen uğurlarynyň gaýry maksatlary ulanmagyň öňüni almak maksady bilen girdilen aýdylýar. Şeýle de çäklendirmeleriň gündelik amallary adaty syýahatçy ýa-da tasdiklanan normalaryň tasdiklanan normativleriň esasyna iş sapary bilen gidýän adamlaryň bolup biljek çykdyjylaryndan ugur alınıp keskitlenenligi ma'lum edilýär. Şol bir wagtda täze düzgünlere görä myhmanhanalary, hastahanalary, okuw jaýlaryny, aviýa we demir ýol peteklerini almak üçin geçirilýän tölegleri isleg bildirýän raýatlar kasaplaryndan hyzmat edýän banklarynyň üstü bilen amala aşyryp bilerler. Yer gelenini bellesek, bu soňky bir aýyň içinde plastik kartlardan daşary ýurtlarda nagdlaşdyryp bolýan mali serişdelerini girdilen ikinji çäklendirmedir. Oktyabr aýynyň başynda bir güniň dowamyna nagdlaşdyryp bolýan mali serişdeleri $250 $100 çenli azaldylypdy. Şu ýylyň martyna çenli bolsa, nagd däl amallar üçin çek $1000 barabardy. Ýatlasak, Türkmenistanda dollar sewdasynyň resmi ýagdaýda togtudylmagy bilen halkara bank kartlary daşary ýurtlarda sewda edýän we okuyan türkmenistanlylaryň manadyny dollara çalyşmak üçin ýeketek çykylgasydy. Wagtyň geçmegi bilen bu kartlaryň nagdlaşdyrmak düzgünlerini, möçürlerini dowamly çäklendirmeler girdildi. Şeýle-de tutulup galynýan salgytlar arttyryldy. Daşary ýurtlara sapar edýän türkmenistanlylaryň her biri öz ýany bilen diňe bir sany plastik karty ekidip bilýär. Şeýle-de olardan Aşgabatyň aeroportuny bilet we pasport barlyklarynyň geçenden soň öz ýany bilen ekidýän plastik kartyny migrasiýa gullugyny hasaba aldyrmak talap edilýär. Hasaba alınmadyk plastik kartlar bolsa, daşary ýurtlaryň bankomatlaryna ulanyp bolmaýar. Gal berse de, munun bir näçe aý bozul Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna Merkezi Bank tarapyndan ýaýradylanlygy aýdylýan dokument gowuşup, onu raýatlaryň öz serişdelerini ulanýyşyna has kän kontrollyk etmek, çäklendirmek girizmek ýaly çäreler göz öňünde tutulýardy. Ma'lum bolýaly, Türkmenistanyň banklaryna 2016-njy ýylyň başyndan bäri valyuta çalyşylmaýar. Bu ýagdaý bolsa valyutanyň 2 döwlet we gara bazar kurslarynyň döremegine getirdi. Bundan bir näçe hepde uzal dollar gara bazarda rekord derejä ýetip ol 8 manatdan aşypdy. Munyň ýa-ni ýurdun bazarlaryna haritlaryň köpsüniň narhy 2 seçemesi gymmatlady. Türkmen emeldarlary hökümet maslahatlarynyň dowamyny ýurdun ykdysadyetiniň özgörýändigini dowamly tekrarlasalar da, ýurdun garaşsyzlygyndan bäri başdan geçirilýändigi aýdylýan ykdysady krizisiň raýatlara ýetirýän täsiri barada kelamagy söz aýtmaýarlar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin.
İran'ın döwlete degişli Milli Gaz Kampanyasy Türkmenistan bilen dören gaz davasyny sud zalynda däldi. Onuň daşynda maslahatlaşyp gepleşikler arkaly çözmek isleýändigini ma'lum etdi. Bu barada 5 noýabrda Financial Tribune neşri İran'ın Milli Gaz Kampanyasynyň direktori şolsandy ýurdun Newt gaz ministriniň ornwasary Hamid Reza Araki'niň İSNA habar agentligine beren maglumatyna salgylanyp habar berdi. Gaz davasy boýunça gepleşikler dowam edýär. Biz bu dawany dialog arkaly çözmegi umyd edýäris. İran'yň Türkmenistana garşy kanuny taýdan herekete geçmek üçin henidem wagty bar. Ýöne meniň pikirimçe islendik mesele gepleşikler arkaly çözülüp bilinir diýip Araki aýtdy. Ýatladyp geçsek, geçen ýylyň aýagynda Aşgabatyň we Tehranyň arasynda gazyň tölegleri boýunça dören dawa bilen baglykda şu ýylyň 1 ýanwaryndan başlap Türkmenistan İrany tebii gaz aktyrmagyny birden besedipdi. Şonda Aşgabat Tehranyň türkmen gazy üçin 2 milliard Amerikan dollary möçberinde bergisiniň bardygyny aýdypdy. İranyň Milli Gaz Kampanyasy bolsa aktyrylýan tebii gazy kesen üçin Türkmenistan Tehrana jerime tölemeli bolar diýip Aşgabatda halkara arbitraj sudyna berjekdigini aýdypdy. Aşgabat hem öz gezeginde İrana aktyrylýan türkmen gazynyň çäklendirilmek ähtimallygy barada Tehrana öňünden duýdurulandygyny habar berdi. Şonu Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 2013-nji ýyldan bäri İranyň Milli Gaz Kampanyasynyň İran Islam Respublikasyna öň aktyrylan türkmen gazy üçin bergisini tölemekde zerur bolan tagallalary etmedi diýipdi. İranyň Milli Gaz Kampanyasy bolsa 2007-2008-nji ýyllaryň gyşynda Türkmenistan ýurtdaky gaz ýetmezçiliginden peýdalanyp ılalaşykda keshitlenen bahany 9 esse gymmatlatdy diýdi. Munyň netijesinde öň 1000 kubometr tebii gaz üçin 40 Amerikan dollary möçberinde töleg alynan bolsa onuň möçberi 360 Amerikan dollaryna çykarylypdyr. Bu dawanyň fonunda İranyň ýokary derejeli resmileri türkmen gazyna zerurlygyň ýokdugyny aýdyp telim tapgyr çykyş etdiler. 26-njy maýda bolsa Araki Türkmenistan tebii gazynyň bahasyny arzanlatsa, onu İran türkmen gazyny satyn almagy dowam etdirer diýdi. Eger Aşgabat Tehranyň şertlerini kabul etmese, onda Islam Respublikasy Türkmenistany halkara arbitraj sudyna berer we bu babatda ähli taýýarlyklar görüldi diýip belledi. Türkmenistan öz tebii gazyny 3 ýyl boýunça Hytaýa, Russiýa we İrana satýardy. 2016-njy ýylyň başyna dören gaz dawasy sebäpli Moskwa türkmen gazyny satyn almagy beseden soň Aşgabatyň İrana aktyrýan gazyny hem kesmegi bilen Türkmenistan özüniň 3 gaz müşterisiniň ikisini ýitirdi. Oktyabr aýynda käbir media maglumatlarynda Türkmenistanyň öz gazyny swap ýagny alış çalış arkaly İranyň üstünden Türkiýe onunam Trans-Anatoliýa gaz geçirjesine aktyrmagy İrany teklip edendigi barada habarlar peýda boldy. Ýöne İranyň Milli Gaz Kampanyasynyň direktory Hamid Reza Araki bu teklibe İranyň meýilli däldigini aýdyp çykyş etdi. Häzirki wagtda Türkmenistan tebii gaz baýlygy taýdan dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän bolsa, onu eksport etmekde diňe bir alyja ýagny Hytaýa garaşly bolmagynda galýar. Belläp geçsek, bularyň ählisi dünýäde energiýa terişleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwre gabat geldi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Türkmenistanda çağlaryň paýta ýygymyna çekilmegi gadan edilen bolsa-da, şu ýurdun paýta meýdanlarynda yetkinjek ýaşyna yetmedikleriň geçen ýyllardakydan hem köpdigini Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Neşir özüniň 5 noýabrda çap eden maglumatynda soňky bir näçe ýylyň dowamında ilkinji gezek Türkmenistanyň käbir welaýatlarynda häkimetler tarapyndan çağlaryň köpçülikleýin we guramoçulukly ýagdaýda paýta ýygymyna
çekilendigini aýdýar. Bu waka mekdep okuwçylarynyň güzgü din jalşylary başlananda, ýagny oktyabr aýynyň 2-nji ýarymynda başlandy. Ahal we Lewap vilayetleriniň käbir sewitlerinde molimler we mekdep ýolbaşçylary enatalary ýygynyny geçirip, çağlaryň şunuň ýaly halk behwitli işlere gatnaşmagynyň wajypdygyny aýdýarlar diýip neşir belleýär. Maglumatda paýta ýymyny 5-11-nji klasslarda okuyan mekdep okuwçylarynyň çekilmeldigi barada vilayet etrap bilim bölümleri tarapyndan görkezmäniň berilendigini ýytalýar. Ýatlap geçsek, Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeler hem Türkmenistanyň Ahal, Mary we Daşow vilayetlerindäki owa hem de etrap mekdepleriniň 5-11-nji klass okuwçylarynyň tasy ählisiniň diýenýaly paýta ýymyny mejburi çekilýändigini oktyabr aýynyň 24-nde habar beripdi. Türkmenistandan alternativ habarlar neşri 5-nji noýabrda hem Daşowda we ýurduň beýleki vilayetlerinde ýetginjek ýaşyna ýetmedik çağalaryň paýta ýymyny çekilmeginiň dowam edýändigini, ýöne bu tejribäniň Daşow we Lewap vilayetlerinde has köp hasaba alınandygyny belleýär. Milli howpsuzlyk we içeri işler ministrlikleriniň işärleriniň hemde habar ýetirjileriň berk ýydarlaýan şertlerinde şol regionlarda alınan suratlar muňa anyk tasdiknamadyr diýilip habarda ýytalýar. Güzki din jalşylar başlanýança biziň paýta ýymyna gatnaşmamyz gadagan edilipdi. Hatda ýeşenme günleri hem paýta meýdanlaryna çykmaly däldik. Muňa mekdep ýolbaşçylary we molimler berk gözegçilik edýärdi. Ýöne din jalşyň öň ýanynda enatalar bilen ýygnaklar geçirilip, paýtanyň doly ýygylyp alınmalydygy we oňa çağalaryň hem kömek etmelidigini aýtdylar. Biz öz deňdoşlarymyz bilen 10 günläp Sakar we Saýet etraplaryndaky ekin meýdanlarynda paýta ýygdyk diýip neşir Türkmenabad şäherindäki mekdepleriň birinde okuyan ýokary klass okuwça salgylanyp ýazýar. Mundan başga neşir Lewap vilayetinde mekdep molimlarynyň hem paýta ýygyny çekilmeginiň dowam edýändigini, ýöne olaryň bu çäräni diňe ýekşenme günleri amal edýändigini aýdýar. Hepdäniň dowamynda bolsa mekdep ýolbaşçylarynyň molimlary paýta ýygyna goýbermän, olaryň deregine hakyna adam tutýandygyny, molimlaryň her birinden günne 10 manat möçberinde pul serişdesini alýandygyny neşir belleýär. Şeýle-de habarda paýta ýygynyň tamamlanjak senesi barada dürli maglumatlaryň bardygy aýdylyp, bu çäräniň 10-njy dekabra ýa-da 15-nji noýabra çenli dowam etjekdigini ýytalýar. Adatlyk radiosynyň Ahal vilayetiniň Baharly etrapyndaky çeşmeleri şu günler vilayet we etrap resmileriniň kärenneçileriň ekin meýdanlaryna aýlanyp, mekdep okuwçylarynyň paýta ýygyna gatnaşmaly däldigi barada duýduruş berýändigini habar berdiler. Adatlygyň söhbetde şu çağalaryň paýta çekilýändigi barada Adatlyk radiosynda peýda bolan maglumatlardan soň häzirki wagt kärenne ýeri bolan daýhanlaryň diňe öz çağalaryny paýta ýygyna çekip bilýändigini gurrun berdi. Türkmenistanda mekdep okuwçylarynyň paýta ýygyna çekilmegi resmi taýdan gadagan edilýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistan halkara hukuk goraýjy toparlar tarapyndan paýta ýygynynda mejburi zähmetden we çağa zähmetinden peýdalanmakda inni ençeme ýyl bäri tanqid edilýär. Emma Türkmen häkimetleri bu aýplamalary häzir çenlerini inkar edýärler, nede tasdiklaýarlar. Gepleýär Adatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk radiosi Türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Adatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Adatlygy line ulgamynda Osmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz doly gizlilikde saklanır. Osmak 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk radiosu gepleşiklerini dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Atsylywa. Aşgabat şäheriniň gün orta gün dogorlygyna uzak gidýän ýuny temre köçediniň Parahat 7 kiçe trapçasynyň çägine gola ýogrunda ýerleşýän 2 gatly kotej zaýlar ýumurlyp başlandy.
Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä bu kotej zaýlar Aşgabatyň Taparmurat Türkmenbaşy tekstil kompleksine degişli ýaşaýyş we ofis zaýlary bolup, olaryň sany 20-den hem gowrak. Şäherden parahat ýedi kiçi trapçatyna barýan bu ýoly giňeltmek maksady bilen mundan 3 ýyl odal bu köçede 20 ýyldan bäri ösüp oturan arça we beýleki saýaly baglar çapyp aýryp, kotej zaýlaryň daşyndaky haýatlary zaýlara has golay tüýşürip, zaýlaryň hem durky täzelenipdir. Bu işler üçin döwlet garnasynda näçe teriste sarp edilendigi ilat köpçiligine ma'lum bolman galyandygyny aýdyp, parahat ýedi kiçi trapçatynyň ýaşaýjy Orazmyrad ağa eýledi ýer. 2-3 ýyllykda bir giden teriste sarp edilen durky boýunça ulanmaga juda amatly bu zaýlaryň häzirki wagtda ýumrulmagyna daşyndan näçe agyrýar. Garaşsylygyň başga ýyllarynda Türkmenbaşy tekstil kompleksiniň gurulmagy bilen bu kompleksi guran türk işgörleriniň maşgalalarynyň ýaşamak üçin we käbir ofis zaýlary üçin niýetlenen bu 2 gatly kotej zaýlaryň bir näçesi odalrakdan ýumrulyp başlanypdy. Indi bolsa onuň galan öle hem ýumrulýar. Daş töwerendäki guruluşyklar feýlasaň bu edilen oýrançylyklaryň ýerinde hem köp gatly beton zaýlar guruljagy meňdeýär. Emma ol köp gatly zaýlarda ilat köpçiligi mecbur ýaşamaly bolýarlar. Şu ýumrulyp duran 2 gatly kotej zaýlardan hiç bir ýaşaýjynyň göçeti köp gatly rahatlyk bolmadyk gyşyna sowuk, tomsyna gyzgyn zaýlara gireti gelmeýär. Emma häkimetler soňky ýyllar amatlygy bolan zaýlary hem ýumrup ilaty mecbur göçürýärler diýip ol aýdýar. Tekstil kompleksine degişli bu 2 gatly kotej zaýlarda esadan türk işgörleriniň maşgalalary we tekstil kompleksine degişli işgärleriň maşgalalary ýaşaýardylar. Bir näçe ofis zaýlary hem bardy. Olaryň nire göçürilende we olaryň nähile zaý bilen üçin edilende barada ýaşaýjylarda maglumat ýokda barada aýdylýar. Ýöne ilaty gynandyrýan zat bu kotej zaýlaryň öýran edilmegi, bu kotej zaýlary juda amatly zaýlardy. Ilaty amatly zaýlar gurup bermäge derek bar bolan amatly bu zaýlaryň ýumrulmagynyň näme geregi bardy diýip ýaşaýjylar öz gynançlaryny beri bilen paýlaşýarlar. Şol bir wagtda bu kotej zaýlaryň 20 ýylyň dowamynda zähmet çekilip, östürilip ýetişdirilen gur arçalaryň arasynda ýerleşýändigine hem ýaşaýjylar ünti çekýärler. Kotej zaýlaryň ýumrulmagy bilen ýüzlerçe arça ağaçlarynyň hem ýok edilýändigine ýaşaýjylar nagtýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Okujymyzdan gowşan bir hat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Ol şeýle ýazýar. Türkmenistan öz gazet sahypalarynyň özüniň Hindistan bilen arasynyň gowudygyny we mundan öýlägem gowulanjakdygyny, Iran bilen Orsiýetiň Hindistany gaz geçiriji çekmek boýunça alalaşanlygyny, halkara jemgyýetçiligine ma'lum etmeginiň ýa-da bellemegi, Aşgabatyň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan boýunça emellerini taşlamak niýetinde däldigini görkezýär. Türkmenistanyň Altyn Asr elektron gazeti 2 noýabrda Hindistanyň prezidenti Ranat Kowynyň türkmen hindi gatnaşyklarynyň giňeljegini ynam bildirdi diýip ýazdy. Türkmenistanyň adatçy boluşýaly şeýle söz başylar döwlet ýollaşyklarynyň duşuşynyň soň edilýän beýanatlar barada ýazylmak üçin goýulýar. Bu gezekki üýtgeçlik bolsa, beýanatdaky bellenýän pikirler däldi. Şol bir habaryň ertesi gün, ýagny noýabryň 3-üne Neytralny Türkmenistan gazetinde Hindistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni bilen bagly gutlaw hökmüne çap edilmegi bolup durýar. Göräýmäge bir gutlaw beýlekisi bolsa habar, ýöne içinde ýazylan zatlar şol bir zat. Ünüs çekýän aýratynlyk bolsa, bu gutlaw habarynyň Türkmenistanyň içinde we daşyndaky belli bir auditoriýa niýetlenip ýazylanlygyny duýsa bolýar. Şu gutlawyň fonunda türkmen hindi gatnaşyklarynyň şu wagtky ýagdaýyny seredeliň. Orsiýetiň habar serişdeleri 1 noýabrda ýurduň energetika ministri Aleksandr Novakyň sözlerine salgylanyp, Orsiýet bilen Iran iki taraplyň düşünüşmek arasyndaky memorandumy gol çekmegi niýetlenýändigini aýtdy. Halkara gatnaşyklaryna deklarativ häsiýete eýe bolan şu memorandumda Iran bilen Orsiýet, Iranyň Hindistany çenli gurulmagy niýetlenýän gaz geçirjini bilelikde gurmagy we Irandaky gaz känlerini hem bilelikde gurmak barada ılalaşylar. Nowaň sözlerine görä bu gaz geçirjiniň gurulşygynda Hindistanly we Pakistanly kompaniýalaryň gatnaşar. Türkmenistanyň perspektiwasynyň seredilenine bu agdalyan gaz geçirji Türkmenistanyň 2013-nji ýylda başlanan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan tebii gaz geçirji proýektine alternatiwa bolup bilermi?
Eger bolaysa da onu Türkmenistan öz gazyny Hytaýdan başga nirä satyp biler diýen soraw ýüze çykýar. İran Hindistan arasynda parahat diýip adlandyrylýan tebii gaz geçiriji proýektiň ilkinji gepleşikleri 90-njy ýyllarda İran bilen Pakistanyň arasynda başlanypdy. 1995-njy ýylda bu iki ýurt çarçuwaly ulalaşyga gol çekdiler. 1999-njy ýylda bolsa bu ulalaşyga Hindistan goşuldy. Emma Amerikanyň Birleşik Ştatlary tarapyndan Irana garşy girdilen sanksiýalar sebäpli Hindistan bu ulalaşykdan çykdy we topuk diýilen proýekte goşuldy. Häzirki wagtda çenli parahat gaz geçiricisi durmuşa geçmänli. Ýöne Iranyň Milli Gaz Korporasiýasy ýangy ýakynyna adagdalyan gaz geçiriciniň öz içinden geçýän damgan neka bölegini 250 milyon Amerikan dollary harajady bilen tamamlananyny ma'lum etdi. Emma parahat proýektiniň öňüne esasy kynçylyklaryň biri Hindistan bilen Pakistanyň arasynda çözülmeýän syýasy meseleler bolup durýar. Dünyadaky häzirki syýasy ýagdaýlar göz öňünde tutulanyna bu proýekte Ursiýetiň goşulmagy Iranyň ulalaşyk ukybyny güýçlendirýär diýmek bolar. Şol bir wagtyň özünde de elbetde Ursiýet Irany türkmen tebii gazyny satyn almagy mümkin bolýuçy azaltmagy we onuň ýerine öz gazyny Hindistany amatly şertlerde satyp bilse, orta gündegorda tebii gaz satyjy ýurtlaryň arasynda sünni bolan Katar döwletini bästiş bolup biljek şeýle hem Iranyň arkasy bilen özüniň tebii gaz we syýasy täsirlerini orta gündegor bilen Hindistany ýetirip biljek. Agdalyan ýagdaýlary içgin seredilse, türkmen tebii gazynyň dünýä çykmagyna Ursiýetiň roli ören ähmiýetli bolup dur. Ursiýet bilen Türkmenistanyň arasynda satyn alynýan tebii gazyň bahasy we mukdary boýunça 2014-nji ýyldan başlap 2016-njy ýylda Gazpromyň türkmen gazyndan doly ýüze urmegini eltdi. Muňa derek Gazprom Özbegistanyň satyn alýan gazynyň mukdaryny köpeltdi. Sebäbi Gazpromyň türkmen gazyndan ýüz öwrüp özbek tebii gazyny almaga başlamagy ykdysady mesele bolman, syýasy mesele digini ýüze çykardy. Şu ýüze çykan ýagdaýdan bolsa Iran peýdalandy. Ilki bilen Türkmenistanyň satyn alýan tebii gazynyň bahasyny peseltmegi talap etdi. Soňra bolsa türkmen gazy halkara arbitraja berjek diýip haýwatatdy. Bu zatlaryň sebäbi bolsa Türkmenistanyň ykdysady başarynynyň ödönüni türkmen tebii gazynyň eksportuna baglamagydyr. İran bilen geçirilen gepleşikleri geçirýänleriň diplomatik ukyby uly rol oýnaýar. Sebäbi İran şu ýagdaýda özüniň diňe araçy rol oýnaýanlygyny bilýän bolsa gerek. Türkmenistanyň öňüm özüne gerek bähwidi aňsatlyk bilen alyp ýören İran gaz meselesini hem öz bähwidine ulanmagy başardy. Türkmenistan parahat tebii gaz geçiricisi topuky alternativ bolup bilermi we bu iki proýektiň haýsysynyň belinen wagtda durmuşa geçmeginiň ne derejede reallyk boljagyny jogap gözlemeli. Hormatly dinleýijiler, okuyjymyzyň hatyny askem gysgaldyp boluşýaly okuduk. Hatda aýdylýanlar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhlendirmeýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Saudi Arabistanyň ýol başçylygyndaki harby koalisiýa Yemenli şaýy gowazgalaňçylar tarapyndan Riyada balistik raketanyň atylmagyna Irany jogapkar edip, munyň harby hüjüm hasap edilmeginiň mümkindigini, muňa jogap bermäge özüniň hukuklydygyny duýdurdy. 6-njy noýabrda çykarylan beýannamada Iranyň roli we onuň bu babatda Hutilere göni buyruk bermegi, goňşy ýurtlary nişana alýan we regionny hem dünýäde parahatçylyga we howpsuzlyga wehim salýan aýdyň harby hüjüm ortdurýar diýilýär. Şol sebäpden koalisiýanyň ýol başçylary muňa İran rejimi tarapyndan edilen gödök harby agresiýa diýip garaýar. Muňa Saudi Arabistanyň garşysyna uruş eglan edilmegi diýilip düşünilmegi mümkin. Şeýle-de koalisiýa Saudi Arabistanyň münasip wagtda we şekilde Irana jogap gaýtarmaga hukuklydygyny tasdikleýär diýilip beýannamada bellenýär. Saudi Arabistanyň ýol başçylygynyňky koalisiýa balistik raketa bilen Riyad nişana alynandan 2 gün soňra, ýagny 6-njy noýabrda Yemene gidýän Guriyer deňiz we hawa ýollaryny baglady. Ol ýollar wagtlaryň baglasa da insanperwer kömeklere ruhsat ediljekdigini aýdýar.
Saudi Arabistan'ın yol başlarındaki koalisiya Birleşen Arap Emirliklerini, Bahreyn'i, Kuveyt'i, Mısır'ı, Yordaniyani, Marokko'ni, Senegal'ı ve Sudan'ı öz içine alýar. Koalisiya İran'ı, Hutileri Riyad'ın halkara airportuna atılan raketa bilen üpçün edenlikde aýplaýar. Saudiler raketany nişana degmezden öň atyp gaçrandyklaryny aýdýarlar. Koalisiya Huti gowadalançylary Yemenin paýtagty San'a çolup, Saudi Arabistan tarapyndan goldalýan hökümeti gaçyp çykmaga mejbur edeninden bir ýyl soňra 2015-nji ýylda Hutilere garşy sevişmek maksady bilen kuruldy. Saudilaryň beýanatyna Tehran tarapyndan görkezilen reaksiýa entek ýok. Ýöne ýurdun goranmak ministeri olal raketa hüjümine İran'ın elinin ýokdugyna aýdypdy. Sünnilerin ýol başçylygyndaky Saudi Arabistany Birleşik Ştatlaryň esasy yarany ilatynyň agla we köplügi şaýlardan durýan İran hem regionuna onuň ganym bätesi zaplanýar. Amerikan prezidenti Donald Trump İrany Orta Günnogorda terrorçy toporlary goldaýanlykda aýplady. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.